Düýn bara gülüp gülüp öldük size siziňem ýadyňyza düşer bir minut geçme öň bara 2010-njy ýylda zatda düýn Döwlet bilen näme ýadyňyza düşdi diýäýdä. Bülent beý Bülent beý baýramda napajaksyn millet gelinje wah. Galatasaray şampiyonluğunu kutlayın Şunu önce. sakla. Önce şampiyon Galatasaraylı tebrik ediyorum. 4 yıldız var. Tebrik ediyorum. Yarın 5. yıldızları takacağız. Allah Inşallah, nasip ederse. inşallah. Biz irek Aý Melek, çykaly, bırak Aý gel, ben Melek, yaparım. AVM gitjek. Aklym baýramda gowy-gowy pişmeler, piçonlylar nesip bolsa hemmejaňyza baýramda açyk bolýandyr, garaşýandyr. Arkaýyn gelip alyp bilýänsiňiz akylyp. Aý Melek gel. Atoşam bärde bolýar, Aý Melegem, Genje-de, aý hemmämiz şu taýda bolýas nesip bolsa baýramda. Simeýni şu taýda bolýas. Şoň üçin hemmäňize garaşýas. 20 bin TL değil mi? Saydın mı? 20 değil o 10 kız. Saydın mı diyor bir de abi. Hadi gidelim biz. Sag boluň şu wagta çenli gelip alyş-beriş edýäniňize-de Taňry ýalkasyn, döwletiňiz artsyn. Sag olun abi. Iýmeýänler, iýýänler. Muňa seret. Hamala kakasy hytaý ýaly wajyp. Boluberşindakyny iýen bolşundaky. Çöpi ýatyp ýandyrýardy. Wajy ikimizem özümize etlije bir adam naharyny gözläp ýör. AWM-de wajy. Bacım, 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 gül yüzlü bacım, bacım, bacım. Her derde ilaç bacım, bacım, bacım. Aymelek, gel sana iyi bir haberim var. Gel kız. Gel iyi bir haberim var sana. Gel Yurdagül. Gel. Yarın okullar tatilmiş. Biliyorum. He? Biliyorum. Yalana bak. Öyle, aa, zaten şey abla, e, Sevgi abla dedi. Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi? Sevgi abla dedi ki bu- sabah 19 Bolýa ýörün oýnap baran bolsaň gidelim wajy. Bir saat lütfen. Ýörde wajy marozny ýeli. Marozny ýitirjek. Marozny. Ice cream ýitirjek. Ice cream mi diýdi? Ice cream iýýäs ýöri. Ýörge ýör. Näme? Ne yapayım? Sonra çekilayli. Çekilmeli. Surata mı bolýa gel. Bir zada girdik selfie çekmäne. Ee, buna girdik. Tamam. Yok şu güzel. Tamam. Kredi, Kredi kartı. kartı, evet. Al çek. Toplam 200 TL tamam çektim. 200 mü? Evet. Ay toplam. 900. 75. 75 olmuş ne? Ne diyor? Barkodunuz diyor, barkod diyor. İlk önce şifreyi girip barkod yapacakmışsın. Çekti ya 200 lira mı? Ben seçtim. Hadi görüşürüz abi. Şimdi arkadaşlar böyle oluyor. Bir şeylere basmayın. Tamam. Şöyle kapatayım. İyi eğlenceler. Sağ olun. Evet. Anne ben tek... Çekil. Bas kız. Aa. Tamam anne tamam. Beraber çekilelim. Bak şu gol çıktı. Sen yine edelim. Ece şeýle edip göräýin. Bol bol bajy bol da bajy bol da bol da. Ay bir sagatlap çekdik ya. Oğlum gel bakalım bebeğim bebeğim gülüm aşkım hadi gidelim. Al bakalım bakalım bakalım. Ay. Yine geliyor. Bolly Aýmelek birini berýär 200 lira. Ne ezýet et. Çyk gyz. Barsam şu surat. Hawa, bir AWM majeramyz gutardy. Akylym kamerany açsak şeýdip başa aslynda ne bir çaga wajy. Hawa. Kamera düşjek bolup etýär bajy. Her kim düýn muň wideosyny görüp Allah sabyr bersin Sähra abla saňa-da gynanýas diýip ýazypdyrlar. Wah-eý. Haýsy wideo? Haýsy wideo? Eee diýip aglap soňam hiç zat bolmadyk ýaly güldüň-ä. Aý Melek. Dur hajy, dur hajy. İçeri girerken dikkat et. Bak kapıda yazıyor on numara. Ciki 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 seni seviyorum. Seni arıyorum. Çok Ciki ciki seni seviyorum. Seni özlüyorum. Pamuga seredä biziň gujagymyza nädip bökýär. Çaga beýtme-de wajy izdywat etme-de o çagam bilen. Alda nämäni karty, we açary. Al. Patı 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 patı. Ony. Pamuk gapyny açyp bilmeýär Aýmelek. Dur ana bajy, dur ana, dur. Açda wajy açyň-da gapyny. Seret indi çaga. Basma Aýmelek. Ana. Koş, kime goşarka? Tabi maňa galar. Gel oglum men. Ana, ana gördüňmi? Göni gelýär ýanyma çaga. Bana gel. Gitdim Aýmelek. İçeride oç kofýamyzy. Kofem tamam, çaýym, kofem. Bugün näme kino göreli waç? Düýnem gören kinomyz gözleriniň ardynda genje gorkdum diýýä. Ýok. Ýüregim diýýä, erbet boldy diýýä, ýatyp bilmedim gije diýýä. Ýerine düşse ýedi gapy eýle ol, beýle ol. Goýsana. Çörek olsun o. Be, Ynanmaýaň. uçsuz däl ol. Gorky, asyl men gorkunç kinolardan gorkamok. Aha, Görýän. aha. Ne bileyim şo ogla bar ya rüýa görýär, näme edýär diýip biziň psiholojimiz bilen oýnady. Psiholojim neydi? Aga waçy gel bäri. Gelmedi aýlasyn dedik ýarym sagat bolanok. Hem iki minutdan çagyrýar o çaga. Güjük aýlap ýörmi? Hawa. Bolýa onda. Özä diýe ýarym. Gep bara, gep bun siýmesi, syçmasy däl. Ilgi lazym, ilgi. Olurum oynayara. Iýý, ine Çora, her çoralar beni şunla Üçem ýaşamaýar, men aýdaýyn saňa. Aýt, buraya ýazdym. Bir yaşadın sen. Hı. Basyny berdi buna ilgilendi birazajyk. Abla her çoralar geldi. Şunla oynadılar, benimle oynamadılar. Kim güjügiň joralar geldimi? Hawa. Gyzmy olam? Iliň çagasyny erbet etýär diýen biziňki oglan ýanyna ertme. Jana, gewele. Ben göreyim onu. Bar oğlum, aýlap gel. Bar aýlap gel Aýmelek. Sıçtı çoralar oynadı siydi. O önünden bitecek. Agy siýip syçma däl biraz oýna diýip berýär. Oynadı çoralar. Yo, sen çagana bir gram seredip bilmeýär. Oynadı her. Tab sen çagaň bolmasyn Aýmelek sen seretme. Ece oynadı her. 5 min çykmy? Sallanacakta sallandırdı. Sallandyrdyň ýöne oýnady bolanok. A ol azajyk oýna. Geldi çoralar geldi oynadı mum bile. Ece buldu. Ah, bu ne zıylım öldü. Ay, men bu psikolojisini bozdum. Bütün gün psikolojisini bozdum. bozdum. Şol oglançyklara bersemem hezil edip oýnar. Ahmet sen Çor Ahmetjan kim wajy? oynadı. Agay ta tamam gıda daş ta. Ahmet sen Ahmetjan gel Ahmet. Ahmet gel Ahmet. Ahmetler o toprak. Toprak mı? Ha. Oğlanlar atanadım bolsa da. Sıylan, iyidir bile. Ne severli. Kiçi dagy däl eşşediran ýaly Aýmelek olar. Olara diýemok şunda kiçike bir oglan barda. Ahmet gel toprak diýip gör bizi şu wagt ýeňipdi. Çözdüň sen tüweleme. Düýn bara gülüp gülüp öldük size siziňem ýadyňyza düşer bir minut geçme öň bara 2010-njy ýylda zatda düýn Döwlet bilen näme ýadyňyza düşdi diýäýdä oglanlar bilýäňmi şu taýjygyň saçyny goýup ýygjagazyny syran bolup uçluja bakinadan bolup bilýäňmi sen näme üçin gülýäňi Sen bileňok-a o wagtlar. Okuwa gidemizde-le, ýa-da erbet edip saçlaryny ösdürip, oglanlar bilýäň, gulagynyň üstüne goýberen bolup, şeýdip nägilekdi şo döwür? Ýadyňyza düşýärmi? Döwrüň bir modasy bar. Eje, şeýle diýerler. Şu taýjygyna saçyny goýýarlar, hä, bilýäňmi? Bu taýlarynam nollaýarlar. Uý toba diýen walla bul. Şo wagt modady ýa-da bakinçiklaryny uçluja şeýden bolup goýulýar bilýäňmi wajy? Ýadyňda düşýärmi? Bir moda bolsun daryşyk bir moda bolmasyn. Uý klýosly balak geýýärdi oglanlar bulam şony ýatlap güldügä düýn. Bana hediýe aldyn. Kapatdym gözümi. Ýa Allah. Ama bunu da yerde buldum. Tamam Aýme iliň zadyny alsa almadyk bolsaň bolýar. Açaýynmy? Aç. Açaýynmy? Aç. Gel. Aç aç. Göreyim de Gözünü aç. Göreyim. Oy! Yerden buldun mu? Evet. Biz koparmış. Bir söygül söyle sögüşüň giden bolaysa. Bir yaraşık gidelim bacı. O da maňa geçäýse, wajy öň günüm gowy däl. Yok. Ha, Çağırı koparmış. iyi niyetli alıyorum. İnşallah sögüşen nämeler wajy. Çok teşekkür ederim aýdym. Aşağı kafe babany. Gel gel annem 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 annem. Hey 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 hey. Bir kule. Ay hayvan kedi. Gülümüz alıp gitti. Bir kule. Bir kule. Bir az üç üç Pamuk. Ay. İyi niyetle düşünelim Ayme. Belki bize yaramayandır şo gül. He? O taraptan düşünsek näme? İyi de bunu. Pamuk getir ağzını aç. Ağzını aç. Hay hayvan kedi. Seni. Şu wajy gelýär ýanyma. Aýmele odasyny toparla diýdi. Menem hiç zat diýmedim. Wajy diýýär, gaty göreňok diýýär. Şeý odasyny toparlasam diýýär, komnatyny diýýär. Menem diýýän, etdirýän, sen edip berýäniň üçin gaharym gelýär diýýän. Meselem, suw diýýär, dur dur men alyp bereýin diýýär. Ýa ýene bir zat diýýär, dur dur Aýmelek men alyp bereýin. Ýa bir zat diýýär, gaharym gelýär. Genje özi etsin diýýän. Özüň al! Özüň al, özi alyp öwrenmeli çagaň. Edip beren ýeňňemden diýýär, edep beren ýeňňem gowudyr diýýär. Şeýlemi akyl men ýalňyş zat diýenmi? Bana bak, Ýurdagül, sos Ogulnur. Agahan agzyň göreýin. Men hiç gaty göremok. Edip berme. Gördüňmi? Gowy boldy saňa geregi. Edip berme, edip ben bak özüň aldy. Suwuňam özüň aldy. Näme men seň nemäňmi diý? Çygaramyňmy diý? Boldy, ine kino başladyk. Ujuslam däl wajym. Mini dizi diý özi he. Hawa, ujuslam däl, arkaýyn göreli. Biz gowy bolsa aýdarys dizilerde diýä, bu gün diýä iki nomerda diýä şu wagt diýä. Inşallah gowudyr diýip umyt bilen açdyk. Arkadaşlar, ine, uçly däl diýdi. Wajy gorkma. Daway başlaýalım. Şeý diýip etjeklerini edýärler. Şeý diýip başda o şeý diýip açýarlar da hem soňuny ýaman edýärler bular. Aýdaryn men size akylym. Let's go. Let's go wajy, let's go bilýäňmi? Nähili boldy? Haýsy? Okey, toba diýe, intäm tramwasyndan çykyp bilemok.